Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşýänler. Şuň hormatly prezident we Gurbangulы Berdymухамедов ministrler kabinetiniň sanly ulgamary novataky mejlisine geçirdi. Onu döwlet turmuşynyň möhüm meselleri ara maslahatlaşyly. Hem milli iqtisady hem tarapyny ösürmäge gönükdirlen resmi namalaryň birnäçesining taslamalarına garaly. Salam hormatly Misr Kamiyadinyň agzalary, şu Misr Kamiyadinyň sanly ulgamarkaly nowatdaky mejlisini geçirýär. Mejlisi resmi namalaryň taýýarlanan taslamalaryna sereder. Şeýleýem käwrem soralar ara alyp maslahatlaşar. Hormatly prezidentimiz mejlisiň gün tertibini aglan edip, hatawat bermek üçin ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ormatary Berdimuhamedowa söz berdi. Çoğur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, siziň owa milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri özümizde öndürmek, beýleki döwletlere iýerilýän önümleriň müçberlerini artdyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi bilen ýerini tanışmak, bazarlardaky we dukanlardaky haritlaryň narhlaryny görmek, owa yerlerine bar bolan soraglary öwrenmek boýunça beren tawsyrlyklaryny ýerine ýetirmek üçin ýurdumyzyň ähli welayatlaryna iş taparlaryna bolunyp bazarlaryň, beýleki sowda nokatlarynyň işleri bilen tanışyldy. İş taparlarynyň dowamyna önümleriň bolçulugy, haritlaryň köptürlüligi, bahalaryň el ýeterliligi ýaly meseleler bilen bağlı ýagdaýlar öwrenildi. Önüm önürjüler, sowda ulgamynyň işgärleri, telekeçilerdir, ýöneköy alyjylar we ýerli ilatyň wekilleri bilen duşulyp töhwetdeş bolundy. Ýokarda agdalan maksatnamalaryň ýerine ýetirilişi seljerilip, vilayet häkimliklerine degişli maslahatlar geçirildi. Hormatly prezidentimiz, siziň tagallamyz bilen ýurdumyzda azyk bolçulugy üpçün edilýär. Şu maksatlar üçin vilayetlaryň ählisine hem önümleri kış pasyryna çenli saklamak üçin sowadyjylar we ýyladysxanalar guruldy. Telekeçileriň miýwe, bakça önümlerini önürmek üçin müňlerçe hektar ýer bölünip berildi. Olaryň tohum, dökün, teknika satyn almaklary üçin ýeňillikli kartlar berilýär. Häzirki döwürde bazarlarymyzda we beýleki sowda nokatlaryna bolanyňda bu işleriň netijesi aýdan duýulýar. Vilayatlaryň ählisine hem bazarlarda önüm bolçulugynyň döredilenligini, halkymyza hödürlenýän haritlaryň köptürlüligini, bahalaryň hem el ýeterliligini görmek bolýar. Bazarlarda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň dälle özümizde öndürilen önümleriň artyk başlyk edýänligini bellemek gerek. İlatymyzda häzirki döwürde türkmen telekeçileriniň öndüren towuk, goýun, sigaretleri we et önümleri, balyk, tuwy, un, ýağ, şeker önümleri, ýurdumyzda ýetişdirilen banan, mandarin, hurma, limon, apelsin ýaly sitrus önümleri bilen bilelikde alma, armut, şettali, garaly, üzüm ýaly miweler, gawun, garpaz, yer alma ýaly ýokarhil haritlar hödürlenýär. Bular hormatly prezidentimiz siziň kiçi we orta telekeçiligi gollamak boýunça alyp barýan siýasatyňyzyň netijelerdir. İş taparlarynyň dowamyna söhbetdeş bolan adamlarymyzyň ählisi hem bu pikiri nirtap, hormatly prezidentimiz size öz alkys sözlerini ýetirmegi haýyş etdiler. Vilayetlerdaky sowda edaralaryna sany ulgamyň mümkinçilikleriniň barha giň ornaşdyrylýanlygy duýulýar. İlaty hödürlenýän naqdal elektron hasaplaşyk şertleri, internet sowdanyň, elektron makawatlaryň ýoly goýuluşy, alyjylara eltip bermek hyzmatlary we beýleki işler
sowda medeniyetiniň kämilleşdirilýändigine şaýatlyk edýär. Ýurdumyzda azyk önümleriniň ähli görnüşlerini öndürmek üçin amatly tebiği we howa şertleri bar. Sizin tagallaňyz bilen öndürilen önümler gaýtadan işlemek. Häzirki zaman önümçiligini ýoly goýmak üçin täze tehnologiýalar, kämil enzamlar satyn alynýar. Bazar ykdysadynyň şertleri ornaşdyrylýar. Bugün gerimli işler özünün oňy netijesini hem berýär. Hormatly prezidentimiz, Owa milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri özümizde öndürmek. Beýleki döwletlere iýerilýän önümleriň meşgullerini artdyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişini çatlandyrmak üçin ilaty özümizde öndürilýän önümler bilen üpçün etmegi kämilleşdirmek. Daşary ýurtlara eksporta iýerilýän önümleriň meşgullerini artdyrmak. Önüm bolçulugy, harit köptürlüligi, bahalaryň el ýeterliligi, ýaly meseleleri, hemişelik gözegçilikde saklamak. Önüm öndürjileri höweslendirmek. Tany ulgamyň mümkinçiliklerini has giň ornaşdyrmak hasabyna sowda hyzmatlarynyň gerimini giňeltmek. Amatly bahalardan we tiz hyzmatlary ýola goýmak ýaly işleri geçirmek teklip edilýär. Çoňur hormatlanan prezidentimiz, sizin parasatly başçylygyňyzda ýurdumyzda amala asyrlayan ýurt bähwetli beýik işleriňizi ýerlerde üstünlikle durmuşa geçirmek üçin ähli gujur gaýratymyzy gaýgyrman işlejekdigimize sizi inandyrmana ruhsat bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, sizin janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Ýurt bähwetli beýik we tutumly işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Soňra vice-premier döwlet başçylygymyzyň ýurdumyz boýunça 2021-nji ýylyň dekabr aýynyň zähmet haklaryny doly tölemek barada beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilişi barada hasawat berdi. Çoňur hormatlanan Türkmenistanyň prezidenti, sizin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň mejlislerine ýurdumyz boýunça edaralarda, kärhanalarda we guramalarda 2021-nji ýylyň dekabr aýynyň zähmet haklaryny şu ýylyň 15-nji dekabryndan 25-nji dekabr aralygyna doly bermek barada beren tapşyryklaryňyza laýyklykda zeruri işler geçirildi. Hormatly prezidentimiz, sizin tapşyrygyňyza laýyklykda şu güni eýeçiliginiň görnüşine garamazdan edara kärhanalarda şu ýylyň dekabr aýy üçin hasaplanan zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip we dinleýiji haklarynyň doly tölenenligi barada size hasawat bermäne ruhsat bermeňizi haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, sizin tapşyryklaryňyza laýyklykda garaşyllygymyzyň şanyny 30 ýyllyk bellenilýän 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylyny o netijeler bilen jemlemek boýunça derul işleriň geçiriljekdigi barada size inanyrmana ruhsat bermeňizi haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, sizin janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Ýurt bähwetli beýik we tutumly işleriňiz hemişe rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiz hasawat dinläp mejlise gatnaşyjylara ýüzlenmek bilen şeýledidi. Oradýarly we Gılıcov. Berdimuhamedowyň habara berişi ýaly bazarlarymyzda we dukanlarymyzda dürli azyk önüminiň borçlulygynyň döredilendigine garamazdan siz ýurdumyň agrar puluny ösdürmek hem döwlet strategiýasyny üstünde işlemegi depinli dowam etmeli. Esas O.Hojaniyazow önümleriň meşgullerini garamalaryň, dowurlaryň goşlaryň baş sanyny köpeltmek. Et we süýt önümleriň öňürlän mukdaryny artdyrmak. Bu hem strategiýanyň esasy taraplaryndan biri bolup durýar. Şeýle hem ýurdumyzda öňürlän azyk önümleriň hili, ondan beýlekde aýok holanlaryp görnüşleri köpeldilmelidir. En gowy önümler bäsişi okuýu boýunça dünýäde münasip orny eýlep, olaryň içeriki bazarda elletilen bahalardan borçluly döredilmelidir. Hem de daşary ýurt bazarlaryna da eksport edilen meşgulleri arttırmalıdır. Şu maksat bilen
almayam seleksiyany hem tohumçylygy mundan beýlekde ösdürmäge ol üns bermeli. İnovatsion agro-texnologiyalary, ösümlüklerin keselleri durnuklu hem de yukarı hasıllı görünüşlerini giyinden ornaştırmalı. Yurdumuzun oğu huzurunda. Geçirilen hem öğretmenleri şartlandırmak için pudun var olan olmayan tehniki mümkünçülüğünü inovasyonlar hem dünya tecrübesini giyinden hem neticeli peydalanmalı. Hormatly Mr. Kamyanın ağlaları. Döwlet adam üçindir diýen şygar biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň şygarydyr. Näşoňra da Gılыджов esasy size erteden başlap gelecek ýylyň 1-nji ýanwaryny şenli bazarlarda we dukanlarda senagat we azy garytdan bayramçylyk tatuny goramaga agtyar berýär. Adamlarına doğun qarnaşları hem yakınlar üçün soğutlar ýaly hem de täzeli bayramny gow hem geçirer ýaly. Ne käwre hem haritdan ne bahasyny 50 götürmek üçin arzanadyp hem bilerler. Çakyse de bolsa 31-nji dekabrda hem 1-nji ýanwarda raýatlamagyň şäher avtobuslarına muhtem gatnadylmagyny gurardylar. Gılыджов sizne şun ministr kamyanyň meclisinden soň toporda ähli soraglary seredip hayretmän bir tawşyklary ýerine ýetirmäge girişerdiler. Mämmedow siz bolsa metbuat hem tele radio ýaýymlarda bir çäreni hem de arzanadylan bahadan satylan haritleri gow edip mahabatlandyr. Berdimuhamedov siz bolsa aýry-aýry kärhanlarda zähmet saklaryny hem tölemekde bökdönçliklaryň bolmalygyny seretmeli. Şeýlemi beýleki döwletlerden getirilen haritdan gorun tutýan önümler özümüzi öndürmek hem öz önümleriniň daşary ýurtlara ýerilýän meşhurlaryny artdyrmak kabul edilen döwlet maksatnamalaryny ýerine ýetirilişine berk gödökçülük etmeli. Narhlary emele getirmek. We hem bazarlarymyzda ýokary hilli ýerli önümler bilen bol elin üpşün etmek üçin öz wagtynda zerur çäreleri görmeli. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Abdurrahmanow Türkmenbaşydaky newti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň defgalaryny döwre waplaşdyrmak boýunça geçirilen işler. Şeýle-de şu ýylyň 20-22 dekabr aralygynda Balkyn welaýatyna bolan iş saparynyň zemleri barada hatawat berdi. Täze guýulary gurmak hem-de ozal hereket edýänlerini abatlamak, ulak wagtyň dowamyny ulanyp gelinýän känlerden alynýan önümli mösürlerini artdyrmaga mümkinçilik berýän häzirki zaman tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleň geriminiň giňeldilenligi bellendi. Şeýle-de neftin we gazyň baý gorlaryny özüne jemleýän meýdançalary ýüze çykarmak maksady bilen gözlük agtarys işleri alınıp barylýar. Vice-premiýeriň hatawat versiýaly hereket edýän guýularda abatlaş işlerini geçirmek, täze guýulary burowlamak boýunça degişli işleri ýerine ýetirmek, önümli gatlaklan gorlaryny dol ferjermek babatda degişli işler geçirilýär. Hormatly prezidentimiz hatawat dinläp, ýalňyz energetika toplumynyň fenagat we eksport kuwatyny pugtalandyrmaga, innowasion tehnologiýalary hem-de öňde barjy işläp taýýarlamalary ulanmagyň esasynda pudogyň düzümini döwre waplaşdyrmaga gönüktirilen bu toplumyň ösüş maksatnamalaryny ýygyderli durmuşa geçirmegiň zerurdygynykdadyr. Döwlet başdanmagy neft gaz pudogyny henüz ulanylmadyk köp sanly mümkinçilikleri vice-premiýeriň ünsüni çekip, häzirki zaman halkara ölçeglerini giňden ornaşdyrmagyň hatawyny ýalňyz energetika toplumynyň dolandyryş ulgamyny düýpli ödürtmegi tapşyrdy. Umuman bulan ähleti pudogy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge, dünýäň energetika bazarlaryny şol sanly ýokary tehnologiýalyk gaz himi önümçiligini Türkmenistanyň eýleýän ornuny putalandyrmaga ýardam bermäge, energiýa serişdelerini artýan islegleri kanagatlandyrmaga gönüktirilendir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary O.Hojaniyazow gelecek ýylyň bol hasylynyň binýadyny goýýan möhümlüğin O.Hojanyazowlyk işleriniň marşy. Şeýle-de ýurdumyzyň azyk bolçylygyny üpçün etmek boýunça geçirilen çäreler barada hatawat berdi. Türkmenistanyň O.Hojanyazowlyk we daşky gurşaw goramak ministrliginiň garamagyndaky ösümlik ýagyny öndürýän kärhanalaryň 7-sinde paýta çegdini gaýtadan işlemek arkaly arasalanan ýagy öndürmek üçin degişli işleň alınıp barylýanlygy bellendi.
vice-premierin habar berýäli yerli kärhanalarda öndürilýän aratsalanan paýta ýagy sowda nokatlarynyň üstü bilen ilata ýerlenýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýokary hilli önümlüň köp görünüşlerini çykarýan, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň ornuny tutýan önümleri öndürýän täze önümçilikleri döretmegiň hatabyny ýurdumyzda alyk bolçalygyny üpçületmäge gönüktirilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişini mundan beýlägen berk gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny ýetdi. Milli liderimiz şu maksat bilen hojalygy ýöretmegiň täze netijeli usullaryny ulanmagyň, puwdoklarda hususy ulgamyň paýyny ýygyderli giňeltmegiň, üstünlükli işleýän kärinneçileri gollamagyň möhümdigini bellidi. Döwlet başdanmaly vice-premieri möhümleýin O.Hojalyk işlerini geçirmek, öňde barjy tehnologiýalary we alman gadanalaryny iş tejribesini ornaşdyrmak, ýerliň hatyrlylygyny ýokarlandyrmak, suw serişdelerini rejeli ulanmak bilen baglanşykly bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Porучил ýurdumyzyň himiýa tänagatyny ösdürmek, hususan daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň ornuny tutýan hemde eksport ogurly önümliň önümçiligini giňeltmek boýunça alınıp barylýan işler barada hatabat berdi. Döwlet başdanmyzyň ýakyndan gollaw bermegi netijesinde ýokary öndürjülükli enzamlar bilen üpçün edilýän täze himiýa zawotlary gurulýar, dürli himiýa önümleriniň önümçiligi ýola goýulýar, täze iş orunlarynyň müňlerçesi döredilýär. Himiýa toplumyny kämilleşdirmekde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryna möhüm orun egişler. Olar bilen bilelikde himiýa önümlerini çykarýan kisi we orta önümçilikleri döretmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna laýyklykda Türkmen himiýa döwlet konserniň Balkanabat ýot zawodyny kaustik sodan, xlorun we xlor önümleriniň önümçiligini ýola goýmak gözeginde tutulýar. Şoň bilen baglanykda senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalar tarapyndan Balkan him senagat açyk görnüşi paýdarlar jemgyýetini döretmek teklip edilýär. Şol ýerde Balkanabat ýot zawodynyň önümhanalarynyň durky täzelenen soň senagatda we lukmançylykda uly istek bildirilýän himiýa önümleriniň öndürilişi ýola goýular. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, yerli tebigy çygymal serişdeleriniň esatyny eksport ogurly önümliň önümçiligi boýunça täze kuwatlyklar döretmegiň hemde öňden barlaryny döwrüp aplaşdyrmagyň, bu ise milli ykdysadyýetyň hususy ulgamynyň wekillerini işden çekmegiň ören wajypdygyny aýtdy. Döwlet başdanmaly vice-premieri içerki we daşarky badarlarda istekliň durnuklar täňygyny nazara almak bilen ýurdumyzda ýokary hilli himiýa önümleriniň öndürilýän möçürlerini artdyrmak mümkinçiliklerini içkin seljermek tapşyrdy. Şeýlede vice-premier döwlet başdanmalynyň garamagyna gurulşy we senagat toplumynyň işgärleriniň gününi döretmek hakyndaky fermanyň taslamasyny ödürledi. Hormatly prezidentimiz gurulşy we senagat toplumynyň işgärleriniň gününi döretmek hakyndaky fermana gol çekip, resmnamany vice-premier sanly ulgam arkaly berdi we bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gılıjow 2020-nji ýylda ministerlikler we puwdoklaryň dolandyrys edaralary tarapyndan geçirilmegi meýilleşdirilýän fergilen hemde maslahatlaryň sanawynyň taslamasy barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň gazanýan üstünlikleri bilen halkara jemgyýetçiligini giňden tanışdyrmak, daşary ýurtlar bilen özara bähbitli hyzmatdaşlygy mundan beýlägem ösdürmek, milli ykdysadyýetimize maýy goýumlar çekmek, tehnologiýalary, innovasiýalary ornaşdyrmak maksady bilen dürli fergiler we maslahatlar gurulýar. Şoň bilen baglykda sowda senagat edarasynyň degişli ministerlikler we puwdak idaralary bilen bilelikde 2020-nji ýylda geçirilmegi teklip edilýän fergileriň, ýarmarkalyň, maslahatlaryň we festiwallyň sanawynyň taslamasyny taýýarlananyny habar berildi. Şol taslama milli liderimiziň garamagyna hödürlendi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň halk hojalygynyň ähli puwdaklaryna düýpli özgertmeleň geçirilýändigini, giňerimli işleň alınıp barylýandygyny, uly üstünlikleň gazalylýandygyny ýetdi. Häzir Türkmenistan ýeri taslamalyň hemde oňyn başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýän, ýokary tehnologiýalary we innovasiýalara dayanýan depkinli ösýän döwlet hökmünde dünýäde giňden meşhurlyga eýe boldy diýip döwlet başdanmy bellidi. Milli liderimiz ýurdumyzyň önümlerini hat işen öňe ilerledilmegi üçin degişli makabatyň zerurdygyny aýdyp, meýilleşdirilen ähli çäreleri geçirmegiň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmeligini, özara bähbitli gatnaşyklardan ugry alınmalygyny tapşyrdy. Şol çäreleň her biri ähmiýetli, manaly bolmalary. Türkmenistanyň umumy adamzat insanperwer maksatlaryny esaslanan ösüşlere beslenen siýasatynyň mazmunyny beýan etmeleri diýip milli liderimiz aýtdy. Hemde şoň bilen baglykda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow 2020-nji ýylyň ýanwar aýynda geçirijek medeni çärelere taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi.
Täze ýyl bayramy hemde 2022-nji ýylda Watan gorasularynyň güni münasibetli dawaral maslahatlary, tegelegi stollary, döredijlik duşuklaryny we sergileri, online maslahatlaryny, aýdym sanly dawaralary, wagym nefihat çärelerini geçirmek gödöňünde tutulýar. 1-nji ýanwarda ýurdumyzyň welaýatlarynyň başbaýdak meýdançalaryna täze ýyl bayramy münasibetli döwlet baýdagyny galdyrmak dawaralaryny geçirmek meýilleşdirilýär. Şeýlede ýylyň ilkinji 10 gününi Älim Medeni Dinjalş Merkeziniň, döwlet serkiniň welaýatlardaky türkmeniň agoýy binalarynyň öňündäki meýdançalarda täze ýyl bayramçylyk çäreleri geçiriler. 7-nji ýanwarda Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Zehinli çağalara Gulbaby adyndaky çağalar bayramy gowşulmak dawarasy bolar. Watan gorasularynyň güni halk hakydasy ýadgarlyklar toplumyny dawaral çäre hemde Gorulmak ministrliginiň merkezi herkerdeler öýünde dawaral konsert bilen bellener. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzda geçirilýän meden köpçülikleriň çäreliň türkmen halkynyň milli sunugatyny, baý mirasyny hemme taraplaryn açyp görkezmeligini notady. Şoň bilen baglykda milli liderimiz vice-premýeri täze ýyl dawaralaryny degişli derejede guramak we olary köpçülikleriň habar beriş serişlerini beýan etmek boýunça bir näçe tawsyryklar berdi. Döwlet başdanymyz geljek ýyl medeniýet ulgamynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky möhüm wezipeleri ünsekip, çäreliň degişli meýilnamasy babatda bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýew milli saglyk goraş ulgamyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barylýan işler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň hemde Türkmenistanyň daşary ýurtlarda işleýän diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylarynyň şu hepdede geçirilen duşugyny hormatly prezidentimiziň saglyk goraş meseleleri boýunça dürli halkara maslahatlaryna öňe sürýän başlangyçlarynyň we teklipleriniň ähmiýeti hemde wajypdygy aýratyn bellendi. Bu orada Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütüleşdirilen idaralary we beýleki halkara guramalary hemde dünýäň gyzyklanma bildirýän ýurtlary bilen işen hyzmatdaşlyk edýär. Ýurdumyz ähli-umumy Covid-19 pandemiýasyna garşy göreşmek hemde oň durmuş ykdysady we insanperwer netijelerini adaltmak üçin bilelikli tagallaýdy. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň öňünde durýan wezipeleň ilkinji nowatda bolsa dörli keselliň öňüni almak, puwdog maddi enzamlaryň binýadyny mundan beýlägen potolandyrmak, ýokary hünärli hünärmenleri taýýarlamak boýunça wezipeleň wajypdygyny belledi. Şoň bilen baglykda döwlet başdanymyzy dünýäň saglyk goraş ulgamy ilkinji nowatda bütün dünýä saglyk goraş guramasynyň we oň ýürütüleşdirilen düzümleriniň ory boýunça ýola goýulan netijeli gatnaşyklary mundan beýlägen giňeltmegi hemde türkmen diplomatlarynyň gollaw bermegine beýleki döwletiň tejribesini we olaň ýokançlara garşy göreşmek boýunça alyp barýan işlerini öwrenmegiň zerurdygyna ünsekdi. Milli liderimiz Türkmenistanyň ähli-umumy saglyk goraş ulgamyny umumy wehimlere garşy göreşmekde utgaşykly, özara ylalaşykly çözgütler işläp taýýarlamak boýunça işen hemde köp taraplyň gatnaşyklary çalyşanlygyny tatbiklap, ýurdumyzyň öňe sürýän, ileri tutulýan ogurlaryň bir näçe boýunça özara gatnaşyklar ösdürmäge gönüktirilen başlangyçlaryny ilerletmegiň wajypdygyny notady. Şolaň hataryna ýokançlyň tebigatyny we häsiýetini öwrenmek üçin genom lukmançylyk ulgamyna hyzmatdaşlyk, lukmançylyk diplomatiýasyny ösdürmek, epidemiologiýa, virusologiýa we bakteriologiýa boýunça Merkezi Aziýa Sewit merkezini döretmek hemde Türkmenistanyň oňy tejribesini dünýäň lukmançylyk tejribesine ornaşdyrmak bilen baglanşykly başlangyçlar bar. Hormatly prezidentimiz bu orada alınıp barylýan işleri mundan beýlägen kämilleşdirmek boýunça zerur tagallalary etmek babatda vice-premýeri bir näçe anyk tawsyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow hatabat bilen çykyş edip, halkara maglumat giňişliginde ýurdumyzyň gazanýan üstünlüklerini giňden beýan etmek maksady bilen köpçülikleriň habar beriş serişleriniň işini kämilleşdirmegi hemde isasy halkara habarlar agentlikleri bilen hyzmatdaşlyk etmegiň hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ogurlarynyň birdigini belledi. Häzirki wagtda Türkmenistanyň dünýä döwletleri bilen maglumat hyzmatdaşlygyny ýola goýmak we ösdürmek üçin dürli ýurtlaryň daşary syýasy idaralary we habar beriş ulgamyna işleýän ýürütüleşdirilen düzümleri bilen degişli işler geçirilýär. Bu işleriň netijesinde media ulgamyna hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ogurlary boýunça degişli teklipler taýýarlandy. Hudusanam ýurdumyzda syýasy, sowda-ykdysady, durmuş, medeni we beýleki ogurlarda öňe sürülen halkara ähmiýetli başlangyçlary dünýä bileleşigine öz wagtynda ýygyderli we guramaçylykly ýetirmek maksady bilen Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň düzümini halkara habarlar merkezine döretmek teklip edilýär.
Halkara Habarlar Merkezining isini 3 esasy wezipe, ýagny Türkmenistan barada maglumatlary döwrewap media tehnologiýalarynyň üstü bilen ýygyderli esasda dünýä jemgyýetçiligine desini ýaýratmak. Dünýäde bolup geçýän halkara ähmiýetli möhüm fiýasy, ykdysady we durmuş wakalary barada anyk maglumatlary ýurdumyzyň habar beriş ulgamyny beýan etmek hemde halkara derejesinde işleýän habar beriş agentlikleri bilen göz-gön gatnaşyklary ýola goýmak, saklamak we ösdürmek wezipelerini amala aşyrmaga gönükdirmek gödöňle tutulýar. Vice-premier ýurdumyzyň daşary siýasatynyň ileri tutulýan ogurlaryna aýratyn üns bermek bilen ýakyn goňşy we ýeri sewit döwletleri bilen habarçylary alışmak we agentlikler arasynda gatnaşyklary ýola goýmak boýunça işin dowam etdirilýänligini belledi. 2020-nji ýylda ýurdumyzda daşary döwletleriň bir näçe ýeri halkara habar beriş idaralarynyň, habarlar agentlikleriniň wekilhanalaryny açmak barada degişli işler alınıp barylýar. Türkmenistanyň halkara maglumat hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin dünýä derejesinde hereket edýän kadalary we düzgünleri laýyklykda ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen idaralar bilen gatnaşyklary işleňleşdirmek zerur bolup durýar. Bu wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň global ara gatnaşyk boýunça idarasy bilen oňyn hyzmatdaşlyk saklanýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, köpçüliklerin habar beriş serisiýetleriniň ulgamyny hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek boýunça amala aşyrylýan işlem, hemde esasy halkara täzelikler agentlikleri bilen özara gyzyklanma bildirilýän has etnisykly hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň ören wajypdygyny. Döwlet başdanymyz ýurdumyzyň daşary siýasat idarasynyň ýolbasy tarapyndan hödürlenen teklipleri maqullap, guramaçylyk meselelerini içkin öwrenmek hemde milli kanunçylyga we umumy ikrar edilen halkara kadalaryna laýyklykda zerur işler geçirmek tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň sekretary Amanow ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna ilmi işgärleri taýýarlamak maksady bilen görülýän çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna ilmi işgärleri taýýarlamak boýunça anyk işler amala aşyrylýar. Şoň bilen baglykda ilmi barlyk işler geçirilýär. Düzmün garamagynaky ýokary okuw mekdeplerinde ýaş hünärmenler taýýarlamak boýunça toplumlaryň işler talaba laýyk gurulýar. Milli we dünýäň öňde barjy tejribesi öwrenilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, bu işde esasy wezipeň okutmagyň hemde harby watançylyk tejribesiniň bitewi ulgamyny işläp taýýarlamakdan we durmuşa geçirmekden ibaratlygyny belledi. Döwlet başdanymyz ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň döwrewap tehnikalary bilen üçünçiliginiň ýokary hünärli işgärleriň taýýarlanmagyny talap edýänligini ýytap, vice-premýeri Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň sekretaryna bu wagtda bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulug we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew, Türkmenistanyň Ulug Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň daşary ýurtlarda wekilhanalaryny açmak boýunça alınıp barylýan işler barada hatabat berdi. Milli liderimiziň halkara ulug geçilgeleriniň mümkinçiliklerini netijeli ulanmagy, ýurdumyzyň ulug toplumynyň bäsleşige ukyplylygyny ýokarlandyrmagy, üst-aşyr ýüklenme şörini artdyrmagy gönükdirilen taýhy tagallalar netijesinde dünýä we sewit ähmiýetli bir näçe ýeri taslamalar durmuşa geçirilýär. 2018-nji ýylda Türkmenistanyň Ulug Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň döredilmegi bilen uluglaryň ähli görnüşleri arkaly halkara gatnawlarda ýükleri we poçtany daşamak işleri artdyryldy. Dünýäň ýeri logistika kompaniýalarynyň durly ýurtlarda öz wekilhanalaryny we sahamçylaryny döretmekde uly tejribesiniň bardygy. Muň bolsa halkara gatnawlarda ýük dolanşygyny artdyrmagy, daşary ýurtlarda özara hyzmatdaşlygy utdaşdyrmagy we bazarlary öwrenmäge ýardym edýänligi. Hemde bu orada degişli tekliplerin taýýarlanýanlygy barada habar berildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ulug we logistika ýaly geljegi uluglamda hyzmatdaşlyk etmegiň dünýä ykdysadyýetynyň ýaýbanlandyrylan hemde netijeli halkara ulug düzümini talap edýän ähli mumlaşmak şertlerine ýakynlaşmagyň aýrylmaz şerti hökmünde çykyş edýänligini belledi. Türkmenistan bu orada özara hereket etmek meselelerine işen orna elep, ýeri düzümleýin taslammalary öňe sürýär hemde şolary daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen bilelikde durmuşa geçirýär diýip milli liderimiz belledi. Döwlet başdanymyz uluglygyny ösüşiň häzirki tapgaryna biniýatlaryň özgörtmeleň geçirilýänligini, hukuk esasynyň döredilýänligini, döwlet dolanşygynyň hemde hojalyk işiniň wezipeleriniň bölünenligini tap, daşary ýurtlarda wekilhanalar açmak baradaky teklipi maqullady we agentligiň ýolbaşyna bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Ministrler Kabinetiniň sanly ulgam arkaly nowatdaky mejlisinde döwlet durmuşyna degişli başga-da bir näçe meselelere garaldy. Olar boýunça degişli sözgütler kabul edip, hormatly prezidentimiz mejlis zemledi. Hormatly Ministrler Kabinetiniň agzalary. Aýaň hem bellep geçimi ýaly
Bizim esası siyasi şıgarımız devlet adım içindir. Hemen. Şoň esasında öňe diňe bizim beýik şıgarymız. Hormatly Minister Kabinetining agzalary bize şunun bilen sanly ulum arkaly Minister Kabinetining Novatany meclisini geçirip gutorýar. Men esasy siziň her ýeriniňde bir jan sağlygyny rowaşlyk we alyp barýan işleriňizde bundan beýlektem uly sünnükleri arzu edýär. Sag bolun. Norta Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namalar bilen tanışdyýas. Guruluşyk we senat toplumynyň işgärleriniň günni döretmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Berqarar döwletimiň bagtyarlygyny ýurdumyň guruluşyk energetika, jemaat hojalygy we senat puduklaryny ösürmekde. Ilmy teknik innovasiýalaryň gadanalaryna esaslanıp, önürleýän önümliň we edilýän hyzmatlaryň möçürini artdyrmakda, hemde täze berendliklere ýetmekde. Toplumyň işgärleriniň halal we tutanyýarly zähmetini dawrandyrmak maksaty bilen karar edýän. Birinji, guruluşyk we senat toplumynyň işgärleriniň günni döretmeli we bu bayramy her ýylyň 6-njy awgustynda belläp geçmeli. İkinji, Türkmenistanyň guruluşyk we binagarlyk ministrligi, Türkmenistanyň energetika ministrligi, Türkmenistanyň senat we guruluşyk önümçiligi ministrligi, Türkmen Himiýa döwlet konserni, hemde vilayatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri, guruluşyk we senat toplumynyň işgärleriniň günniň ýokary derejede hemde guramaçylykly bellenip geçilmegini üpçün etmeli. Üçüncü, Türkmenistanyň guruluşyk we binagarlyk ministrligi, Türkmenistanyň energetika ministrligi, Türkmenistanyň senat we guruluşyk önümçiligi ministrligi, hemde Türkmen Himiýa döwlet konserni, Türkmenistanyň adalet ministrligi bilen birlikde şu fermandan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary, Türkmenistanyň kanunçylygyna girizmek baradaky teklipleri bir ay möhretde taýýarlamaly we Türkmenistanyň ministrleri kabinetine bermeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdymухамедов. Berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne ýürütülýärlerni harby mekdepleň okuwçylaryny okutmagyny hili kämilleşdirmek we olaryň bilim taýýarlygynyň derejesini ýokarlandyrmak, ular üçin häzirki zamany innowasion tehnologiýalaryna gelýän okuw şertlerini döretmek hemde Aşgabat şäheriniň binagarlyk şäher boluş keşfini has güzelleşdirmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýarary işleriniň belent serkerde başly Gurbanguly Berdymухамедов karary görçekdi. Resmi nama laýykly Gorunmak ministrligine Aşgabat şäheriniň beýik sapar Murat Türkmen ýolunyň orny Berdymuhamed Anay wadynaky 700 orunlyk birinji ýürütülýän harby mekdebiň binalar toplumynyň tasamatyny düzmek hemde ony ýanaşyk ýerleri awadanlaşdyryp gurmak barada Renesans Endüstri tesisleri inşaat sanayi we ticaret AS Türk kompaniýasy bilen şertnamany daşarky eltiji suw we lagym üçinçiliginiň injener ulgamlaryny gurmak şertine baglaşmak ıhtiyar verildi. Guruluşyk işlerini 2022-nji ýylyň ýanwar aýynda başlamak we binalar toplumyny 2024-nji ýylyň awgust aýynda ulanmagy dogry taýýar edip taşyrmak belenildi. Ministrler kabinetiniň geçeni anun geçirilmän meclisinde hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdymухамедов Ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysadiýet we maliýet toplumyny güdäwçiligi diýen ornwatary Serdar Berdymухамедов vilayatlara aýlanyp görmek boýunça birnäçe degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlamagyny şol tapşyryklaryny uralyp, şugun vice-premýer Serdar Berdymухамедов Ahal vilayatynda boldy. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ýordamynyň ykdysadiýet we maliýet toplumyna gödäwçilik edýän ornwatary Serdar Berdymухамедов Ahal vilayatynyň ýeri şäherleriniň biri Tejen şäheriniň bazaryna aýlanyp görüp, olaň täze ýylyň öňýärine zerur bolan ady önümleri bilen öpçün edilişini gözden geçirdi. Melim bolşýaly ministrler kabinetiniň geçen anyny uny bolan meclisinde arkada prezidentimiz vice-premýer Serdar Berdymухамедов vilayatlarda bolup, oba milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan
önümleri özümüzi öndürmek, beýleki döwletlere iýerilýän önümleň möçürlerini artyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi bilen ýerini tanışmagy hemde sebitlerdäki bazarlara, dükanlara baryp, täze ýyl bayramynyň öňýanyna haritlaryň narhlaryny görmegi, owa ýerlerine çözülmeli nähili meseleleň bardygy bilen tanışmagy tapşyrdy. Döwlet başçylarynyň tapşyryklarynyň uğranyp gurulýan şu iş taparlarynyň çäklerini köpörlü bazarda bolup, vice-premier Serdar Berdimuhamedov ýagdaýlar bilen ýerine tanışdy. Ýurdumyzyň içerki tarpedijileriniň ýokary killi adyk önümleri bilen üpçünçiliginiň gowlandyrylmagy, bazarlarda dürli görnüşli adyk önümçiliginiň bolçylygynyň üpçün edilmegi möhüm talap bolup durýar. Şunyň bilen baglanykda degişli ministerlikler ýurdumyzyň önüm öndürçileri, senagatçylar we telekaçylar birleşmesi bilen bilelikde häzirki döwrüň talabyna laýyk maksatnamalaryň işleri ýerine ýetirýärler. Ilata edilýän hyzmatları kämilleşdirmek, döwrewaplaşdyrmak bilen baglykda ýygyderli işler alınıp barylýar. Saparynyň çäklerine vice-premier owa milli maksatnamasynyň daşar ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri özümizi öndürmek, beýleki döwletlere iýerilýän önümleň möçürlerini artyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi bilen tanışdy. Maksatnamalary ýerine ýetirme uğruna adyk bolçylygyny berkitmek, ilaty yer alma, gök bakçy önümleri, beýleki owa-hyjylyk önümleri bilen ýylaň dowamyna doly üpçün etmek boýunça öňde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilişine bazarlaryň önüm bolçylygynyň göz ýetirmek bolýar. Bu ýerde söwda edýän satyjylar berkar döwletimiziň bagtyýarlyk dogruny, arkada prezidentimiziň tagalaty bilen ýokary derejeli mümkinçilikleň döredilýänini aýratyn gowunç bilen bellediler hemde üpçün edilýän amatly şertler üçin mähriban arkadagymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Assalamu alaykum hormatly Serdar Gurbanguly. Biziň bazarymyza hoş geldiňiz. Men şu bazarın satyjysy Çopanow mene berdi. Biz satyjylara şolary şertleri döredip beren hormatly arkadagymyzyň jan sag bolyp tutýan işler awaz alsyn. Täze ýylyňyz mutlu bolsun. Häzir täze ýyl bayramçylygy münasibetli ýurdumyzda öňürilýän adyk önümleriniň möçürlerini we görnüşlerini artyrmak, bazarlarda önüm bolçylygyny üpçün etmek boýunça maksatnamalaryň çäreleri durmuşa geçirilýär. Bu işde ýurdumyzyň telekeçilerine möhüm orun değişdiler. Şunyň bilen barlykda Ahal vilayetinde hormatly prezidentimiziň başlanajy esasyna gurulup ulanmagy berilen köpörlü söwda bazarlaryna adyk haritlarynyň dürli görnüşleriniň bolçylygynyň üpçün edilmegi babatda ýygyderli çäreleň durmuşa geçirilýänligi aýdyň ýüze çykýar. Munyň özi täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde hasy möhümdir. Satyjylar we alçylar üçin äkli zerur amatlykları özüne jemleýän vilayetin köpörlü söwda bazarlarynyň adyk haritlarynyň äkli görnüşleri bilen doly üpçün edilmegi, olaň bahalarynyň durnukly häsiýetde bolmagy, bayramçylyk ruhyna ýaşaýan ilatyň gowunçyny goşulanyrga, bazar bolçylygynyň zerur bolan adyk we beýleki haritlar bilen üpçünçiligiň hakyky şaýady bolup ýaşaýan bagtyar ýyleşlerimiz hemişe bolşýaly. Yetip gelýän täze ýylyň öňýanyna da arkada prezidentimize berkjan saglyk, uzak ömür, maşgala abadançylygyny, ýyl gün wagtly döwlet ähmiýetli uly işlerini mundan beýlegem rowaşlyklary, üstünlikleri gadanmagy arzu etdiler. Men Tejen şäheriniň ýaşaýjysy Gülşür Muhammedowa. Ne hemelere ma'lum bolşýar berkarar döwletimiň bagtyarlygyny, gahrman arkadamynyň saýatyny Türkmen halkymynyň her bir güni toýlara, bayramlara ýatdan çykmajak ýakymly wakalar otgaşýar. Bir toprağynyň başynda jem bolup täze ýyl bayramyny bir uly şatlyk şoğundan bellenip geçilýär. Täze ýyl tatsaklaryna da näme gök miwe önümler bilen nazmymatdan dolurlar. Häzir kwatda bir täze ýyl bellemek maksady bilen öz antyjamyz bilen Tejen şäherimizde ýerleşýän Ahal bazaryna aýlanmaga geldik. Ana bu taýda söwda satuw işler diýsen gyzgalan mağdaýda geçýär. Ana biziň bazarlarymyzda teredik görýär bolýan bir kalbyň dokunýar. Türkmen terekeçileriniň öňürýän önümler häzirki gün biziň ak bazarynyň tekçelerini berip bur. Gahrman arkadamynyň taýty tagalaty netijesinde ýurdumyz gülläp ötýär. Halkymyzyň hal ýagdaýy, durmuş ýaşaýyş şertleri gün saýyn gowlanýar. Günler bagtly dogup aýlar ajak ýaşaýar. Gahrman arkadamyda bir de şeýle ajaýyp durmuşda ýaşaýanlyk üçin, döwletli döwranmyda buýsunup ýaşamamyz üçin, ähli mümkinçilikler döredýänlik üçin köp sagwartyny aýdýarym. Türkmeniň arkada gahrman ogly aladaňyz üçin taňry ýalkatyn. Şu ajaýyp pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyz şeýle hem ähli türkmen halkymyzy ýetip gelýän täze ýyl bayramy münasibetli tüý sürekden gutýarym. Goý gahrman arkadamynyň zany sag ömrü uzak, belent basy aman bolsun.
Ministerler Kabinetinin başlygynyň orunwatary Serdar Berdimuhamedov iş saparynyň netijeleri boýunça Ahal vilayetiniň häkimligine degişli ýol başlan gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Şonda owa milli maksatnamasynyň daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň oruny tutýan önümleri özümizde öndürmek, beýleki döwletlere iýerilýän önümleň möçürlerini artyrmak baradaky döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilşi, vilayeti adyk bolçulugynyň mundan beýlekde üpçün edilmegi, zerur bolan O.Hojaniyazow we beýleki adyklyk önümleň özümizde öndürilmegi baradaky meseleler boýunça geňişlen pikir alşyldy. Belenilşi ýaly owa senagat toplumyny ösdürmek, ýerleň hasyllygyny ýokarlandyrmak, önüm öndürmek üçin degişli ýeňillikleri, mümkinçilikleri döretmek döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň biri bolup durýar. Şonuň bilen baglyk da Sewitin ähli künjeklerindäki bazarlarda täze ýylyň ýakynlaşyp gelýän şu günlerini dürli görnüşli adyk haritlarynyň bolçulugyny üpçün etmek meselelerine aýratyn üns berildi. Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň ykdysadyýet we maliýe toplumyna gödegçilik edýän orunwatary Serdar Berdimuhamedov ýurdumyzda ykdysady gatnaşyklary ösdürmägiň we puwtalandyrmagyň, ilatyň awadançylygyny ýokarlandyrmagyň hormatly prezidentimiziň alyp barýan durmuş ugurly siýasatynyň esasy ýörelgesi bolup durýanyny belläp, Ahal vilayetini mundan beýlekde ösdürmek baradaky wezipeleň üstüne durup geçdi. Bu urdaky öňde durýan möhüm wezipeleň üstünlikle amala aşyrylmagy ugrunda tagallalan gaýgyrylmaly bellendi. Şunun bilen baglanykda döwlet başdanmy tarapyndan berilen tawsyrlyklary öňde goýulan wezipeleri hemde bellenlen maksatnamalary doly hemde öz wagtyna berja etmek ilkinji nowatdaky wezipeleň hataryna kesitlenildi. Yurdumyzda milli liderimiz Gurbangulы Berdymuhamedowyň başçylygyny ilatyň saglygyny goramak, ýokunç keselligiň öňüni almak, hemde olary aradan aýyrmak, arasatçylyk epidemiologiýa wadançylygyny puwtalandyrmak, saglyk goraýyş we derman senagat ulgamyny ösdürmek boýunça giň önemli işler amalga aşyrylýar. Bu urda Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrligi tarapyndan Sputnik Light sanjymynyň belgi alnandygy hemde degişli şahadatnamanyň berilenligi bellälikdir. Türkmenistanyň Sputnik Light sanjymyny ýurdumyzyň çägine ulanylmagyny resmi taýdan maqullanyny turwaşdan natamak gerek. Bu arada günüm aýy goýumlaryň Rus gaznasynyň belenigini aýdyp geçmek gerlikler. Hyzmatdaşlar sanjymyň howpsuzlygyna hemde netijeligini ýokary baha berdiler. Häzirki wagtda koronavirus pandemiýasyna garşy Russiýanyň Sputnik Light sanjymy ýurtdan universitetinden gowragyna hasap alyndy we ýene 30 ýurtda onuň belgi alynmagy bilen baglanşykly işler dowam edýär. Ýergelen aýtsak, Mehriban arkadagymyzyň ýol başlygyna durmuşy geçirilýän lukmançylyk diplomatiýasy aýratyn ähmiýete ýa bolýar. Munyň özi bu möhüm ulgamda netijeli halkara hyzmatdaşlygy iş ýeňleşdirmäge ýardam etmeliler. Türkmenistan bütün dünýä saglyk goraýyş guramasy hemde Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki ýürütüleşdirilen düzümleri bilen gatnaşyklary puwtalandyryp, lukmanlyň hyzmatdaşlygyny ilerletmekde, adamlyň saglygyny goramak meselelerini çözmekde netijeli çäreleri işläp taýýarlamakda, howply ýokunç keselligiň öňüni almak we olara garşy göreşmek ulgamyna almy maglumatlary alşmakda baý tejribe toplady. Saglyk döwlet maksatnamasynyň amala aşyrylýan ýurtlarynyň dowamyna jemgyçilik saglyk goraýyşynyň dürli uglary boýunça bilelikdäki maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Mundan başga da raýatlarymyzda sowuklamaga garşy sanjym geçirildi. Bu işler dowam ettirilýär. Agyz burun örtükleriniň gorak we ýansızlandyryş derejdeleriniň hemde lukmanlar we saglyk goraýyş işgärler üçin gorak libaslarynyň önümçiligi ýola goýuldy. Arkada prezidentimiziň iýdigderli taýinlalaryny netijesinde ýurdumyzda ilatymyzyň saglygyny goramak babatda amala aşyrylýan maksatnamalary işler öz oňy netijesine merge. Men Türkmenistanyň saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginiň döwlet arasatçylyk we keselleriň aýramagyna garşy göreşmek gullugynyň jemgyçilik saglyk we iýmit merkeziniň başlygynyň orunwatary Jepbarow. Ine görüşüňiz ýaly Türkmenistan döwletimizde Russiýa Federasiýasynda öndürilen Sputnik Light vaksinasy gelip gowuşdy. Russiýanyň gönüm aýy goýumlar gaznasy tarapyndan hem hyzmatdaşlar ýagny öndürji Russiýa Federasiýasynyň önüm bolan Sputnik Light vaksinasy hem häzirki wagtda koronawirusa garşy netijeligi hem uly baha berilýär. Häzirki wagtda bu vaksina bilen ilatymyzy gurşamak işleri hem dowam ettirilýär hem de bu arada guramaçylyk işleri alınıp barylýar. Hormatly arkada prezidentimize bize işlemäge, döretmäge berýän giň mümkinçilikler üçin uly sag bolsun aýdýaryn. Gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun, ömür uzak bolsun, ähli tutumly işleri elmydama rowaj alsyn.
Hormat prezident bu 20 dekabrda sanur markalı geçiren iş masadında şunun esası wezipelerini kesýetdi. Yurdumyň ahly vilayet häkimligine bolan maslahat hormat prezident bilen öňde goýan şol möhüm wezipelerini ýerine ýetirmegiň meselelerini başlany. Türkmenistanyň prezidentiniň yurdunda durmuş ykdysat ýerleşdirmek maslahatnamasyny hem hormat prezident bilen tawşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilen işlerini depkini güýçlendirmek, halyk hojalygynyň urumlaryny Türkmenistan parahatçylygyny anaşmam watan ýerine ýokary netijeler bilen jemlemek, geljek ýyl üçin wezipeler kesýetmek boýunça alınıp barýan giň urumly şäherler dogrusyny maslahatlarda giň şeýin gurulmadylar. İş masalarının dowamyny hormat prezident we owy hojalyk urumlaryny alınıp barýan giň urumly işler dogrusyny durup geçmek bilen şu urumdaky öňde durýan möhüm wezipeleri ýeken kesýetdi. Milli liderimiziň tawşyryklaryny hemme görkezmeleriniň gyşarnykly durmuşa geçirmek üçin ähli şäherleriň görülmeli barada ahir vilayet häkimliginiň maslahaty çykyp geplen adamlary giň şeýin durup geçdiler. O wetana toplamda durmuşa geçirýän ähli işlerde agresiyny hududundan gyşarnykly berja edilmegine, şunda almaň soňky gadananlaryny hemme milli tejribeleri peýda etmegiň ähmiýetini aýratyn ünitjekler. Maslahatda mehriban arkadamyň odal beren tawşyryklarynyň ýerine ýetirilşi, deshalarda gurulşy işleriniň alınıp baryşy, ýaşaýyş durmuş düzümlerini işleýän gurulşy, şeýlelikde ýylyň ahyryna çene durmuşa geçirme işleri güdäwçilikde taklamak, ýurdumyň eksport mümkinçiligini artyrmak boýunça öňde durýan wezipeler barada giň işleýän gurulmadylar. Çykyp geplen adamlar berqarar döwletimiň bagtýarlyk uruny täze üstünlikleri tarap ynamly gitmegiň zerur dony nygtyp berediler. Maslahatda çykyş edenler mehriban arkadamyň öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň möhümdigi, hemme bu wagtdaky işleňi ýürüýte gödäwçilikde taklanmaly hakynda anyk gurulmalar etdiler. Hemme döwredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormat prezident we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Paýtagtymyzda dürli urumy boýunça geçirilen ýarşlar täze ýyl bayramçylygynyň şäherleri bilen otgaşdy. Birinjili urundaky ýarşlar gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Yurdumyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda geçirilen ýarşlar ustadlar ýüze çykardy. Tenis boýunça paýtagtymyzyň birinjili urundaky ýarş Aşgabat şäher sport we ýaşlar syýasaty baş müdürliginiň guramagyna geçirildi. Üstünlikli tamamlanan ýarş türgülleriniň ýurt derejesindäki oýlary taýýarlygynyň öz bolşy tapbardyr. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipe öwrülmegi ýarşyň çekeleşli häsiýetini üpşünetdi. Oýlar ustadlary ýüze çykarmaga mümkinçilik berdi. Türgüleriň maksady her bir oýuna ýeňiş gazanmakdan ibaratdyr. Ahlas erjellik bilen sepiklerin başlangyjydyr. Bilyard boýunça Aşgabat şäheriniň birinjiligini almak boýunça tamamlanan ýarş gyzykly häsiýeti bilen tapawutlandy. Sport beýatleşigi hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe boldy. Futbol boýunça Neftçi toparynyň ýaşlar düzüminiň 3-nji orny eýlemek bilen futbolçylary syýlalamak dabarasy täze ýyl bayramynyň şäherleri bilen goşdy. Neftçileriň futbolçylarynyň ýaşlar düzüminiň bayrakly orny eýlemegi üstünlikleri öz bolşy badalygydyr. Şunukly oýnalarda Neftçiniň ýaş oýunçylarynyň täze ýeňişleri gazanjakdygyny anamly aýdyp bolar. Ýurdumyzyň futbol toparlaryna ýaşlara uly üns berilmegi geljegi nazarlaýar. Munyň özi bilen sepikleri eýlemekde aýratyn ähmiýetlidir. Hormatly almanlar, yurdumyň raýatyna we paýtagty Aşgabatda 24 dekabrda saat 20-den 25 dekabrda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan vilayatyny ötkäplen utgaryp garga çykly aşýar gün ortagyny ordaky iskunto 94 metr ýetýän şemal utarym. Howa gijetine 3 gradus sowukdan 2 gradus öçende. Günnüdine 3-8 gradus kenariýa taraparyna norlany 5 gradus öçende maýl bolar. Ahir vilayatyny ötkäplen utgaryp garga çykly aşýar demirgady gün metr iskunto 7-12 metr ýetýän şemal utarym. Howa gijetine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçende maýl. Günnüdine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçende maýl. Gün ortagyny orda taraparyna 7 gradus öçende maýl bolar. Mary vilayatyny ötkäplen utgaryp demirgady gün metr iskunto 7-12 metr ýetýän şemal utarym. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçende maýl. Günnüdine 3-8 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ötkäplen utgaryp adkem garga çykly aşýar demirgady gün metr iskunto 7-12 metr ýetýän şemal utarym. Howa gijetine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçende maýl. Günnüdine norlan 5 gradus öçende. Gün orta taraparyna 11 gradus öçende maýl bolar.
Daşudur aytyn ötkap ýa-da gargaçykly ýaşar ýollar türüşek bolmagy mümkin. Demiraldyk günlerden teleskonto 8-13 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetini 2-7 gradus soğuk, gündüzine nordan 5 gradus soğuk bolar. Paytaxtda Aşgabatda ötkap ýa-da bunyň ikinji ýarmynda az keme gargaçykly ýaşar. Demiraldyk günlerden teleskonto 7-10 metre ýetýän şemal utar. Howa gejetini nordan 2 gradus soğuk, gündüzine 2-4 gradus mayl bolar. Yurdumyň şu dekabr aýynyň 25-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany aşylýar. Ede watandaşlara gyş pasyny howanyň derejesiniň peselýäni nazar alyp, pasylaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlede häzirki wagtda howada tozan böreçikleriniň kadadan 4 götürüm artmagyna baglanşykly. Howanyň adamyň bedenine getirip biläjek ýaramal täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Merhaba ýeşer. Bulary berk berjaý sanawy gelen islenlik pasyna öz saglygyny gorap berersiňiz. Merhaba adamlar, şunun Watan Habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýärysine. Ähli ötüşýände ne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ededileşer.